Behmedin owazy ýanglanyp duran täsin ustahana giremde birden heykelleri tinlap an bolup galym ustadyň çekini eşitdim ýokardan. Geçiverin, menem häzir düşürün diýip ustad heykeline garady. Ol ägir heykeli tinlap durşyma jogap tapmasy kyn sowallar edi. Bir depe şykydan ýa-da toýundan özünden däşetde onesse uly beýik heykeller nädip berýär? Sada hem adaty adamyň eli. Ýok, ol adaty däl, ýetişik adam. Anha sowalymyň jogaby şunu. Göçme sevgi sarpa mehr yürekdi. Allahı dehin var on çal başında. Çal başını götürüp heykele bakıp işin temin gözläp ipesi durdy. Merdivana minip ýokary çykyp şol wagt şägirdi ýanyna bardy. Soň halipa aşağı düşdi bir tellem. İşi dowam etdi onuň şägirdi. Sada hemsi paý sözleri bilen meni hayran etdi, synygot ägirdi. Ol ömrü hakda görünmerýärdi. Menen dille balyan gökde dep berme. Yarım asır arkasın bu ägir düz gelipdir ömrüm köp etgeklerine. Jewdaly tömüsüm, anglaklı işim, ýadaman işläpdir kudretli eller. Anha şeydip öräpdir, hiç kaçan ölmejek canly heykeller.